Şöylüňe 6-10 awgust aralygyna Qazaqstan Respublikasynyň Aktaw şäherine boks boýunça geçirilen halkara ýarşyna gatnaşan Türkmenistanyň ýaşlar ýygyny topuram üstünlikli çykyş edip bir neçe medallar gazandylar. Üstünlikli çykyşyna türkmen türgünlemizden Marw vilayatynyň ýurtyn ýetirýäniň 1-nji orta mektebiniň 10-njy synap okuwçysy Jeyhun Dowranowyň üstünligini aýratyn belläp geçmek gerek. Çünki ol boks boýunça halkara ýarşynda 54 kilogram agram derejesine çykyş edip garşydaşyndan üstün çykmak bilen 1-nji orny eýledi we altyn medala munasip boldy. Beýleki türgünlemeden çykyşlaramy halkara sport ýarşlaryna gazanylýan üstünliklerini hataryny artdyrdy. Netijede Aktawda geçirilen halkara ýarşyna Türkmenistanyň ýaşlar ýygyny toparynyň boksçylary bir altyn, bir kümüş hemde 3 bürünç medallary gazanmagy başardylar. Şu ýylyň 3-10 awgust aralygyna Malaziýanyň Selangor şäherine Aziýa Tenis Federasiýasynyň 14 hemde 10 kiçi ýaşly türgünlüğüň arasynda tenis boýunça iň ýokary derejeli halkara ýarşy geçirildi. Oňa tenis boýunça Türkmenistanyň milli ýygyny toparam gatnaşdy. Ýarşda ýyleşmede Güseýin we jüwütlükde Eran Islamy Respublikasynyň türgüni bilen birlikde çykyş edip, ikinji orny hemde kümüş medal munasip boldy.